Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanda taryhy we medeni ýadygärlikleri öwrenmek, olary gorap saklamak ugruna tagalla edilýänligi aýdylýar. Häzirki wagtda ýurt boýunça 1400-den gowrak taryhy we medeni deska döwlet hasabyna alınıpdyr. Döwlet medeniýetyne görä Türkmenistan açyk asmanyň astynaky muzey hökmüne suratlandyrylýar. Şol bir wagtda taryhy deskalary rejeli saklamak babatda halkara hyzmatdaşlygy ýola goýulýar. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň medeni mirasy gorap saklamak üçin elçiniň gaznasy atly halkara maksatnamasy şu wagtda çene Türkmenistanyň çägine ençeme taryhy we medeni ýadygärlikleriň dikeldiş we rejeleýiş işlerini maliýeleşdirdi. Dünýä türkmenleriniň nobatda aksan Türkmenistanyň çägine ýerleşen taryhy we medeni ýadygärlikleri hem-de arheolog gözlegleri nazar aýlýar. Gepleşigimizde Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Halyk gatnaşdy. Hudaýberdi, siz ýaňy ýakyny geçiren özara telefon söhbetdeşligimizde Türkmenistanyň çägine ýerleşen arheolog tapyndylaryň taryhy we medeni ýadygärlikleriň ähmiýetine ünsü çekdiňiz we öňümüzdäki gepleşiklerimiziň birine ýa-da bir näçesine şu meseleni gozgamagy teklip etdiňiz. Dünýä türkmenlerini gyzyklandyrýan beýleki meseleler bilen bir hatarda türkmen taryhyny, türkmen sunugatyny we medeniýetini obyektiw öwrenmäge we şu maglumatlary obyektiw häsiýetde dinleyijilerimize ýetirmek biziň gepleşigimiziň esasy ugurlarynyň hataryna galýar. Şeýle tagalarlardan ugralyp nobatda gepleşigimizde Türkmenistanyň çägine ýerleşen taryhy we medeni ýadygärlikleri öňüpdirmegi muwassa hasapladyk. Ilki bilen siz türkmen edebiýatyny, şol sanly halk döredijligini öwrenji edebiýat çökmüne galy bersede türkmen taryhy, türkmen medeniýeti we sunugaty baradaky habarlary ýakynan ýyldyrlaýan syn çökmüne Türkmenistanyň çägine ýerleşen möhüm taryhy we medeni ýadygärlikleri barada gysgaça gurrun berip bermisiňiz? Ýurdun çägine nähili möhüm ýadygärlikleri bar? Olar haýsy taryhy ýamlardan göz başalýar? Türkmenistanyň açyk asmanyň astynaky muzey adlandyrylmagynyň jany barmy? Türkmenistanyň taryhy ýadygärlikleri gaty köp baý. Sebäbi Türkmenistanyň öz tebigi şertleri şoňa laýyk gelýär. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň haýsydyr bir döwrüň köp ýadygärligi bar ýa-da beýleki bir döwürde ýadygärlikler az diýmek kyn. Ol başdan şu adamyň ýaşap başlamagy, adamyň şol ýere uýgunlaşmagy bilen baglanyşykly. Bizde Balkan dagynda Damdam çeşme diýen bir ýer bar. Şol ýerden ilkinji oturumlu adamların galynlary tapyly, ony milyon ýyl bilen kefetleýärler. Meselem arheolog Ýegen Atagarif 2 milyon ýyl ýaşy bar diýip aýdýar. Soňra ony 2,5 milyon ýyla çenli östürdiler. Ne şonun şu günkü çenli ine iň soňky ýadygärlik Amderiýanyň üstünden gurulan demir köprü, ol Russiýa imperiýasy döwründäki iň uzun köprü. Şol döwürde gurulan dünýädäki köprüleriň arasynda da 3-nji ýerde duran Bägirt uly köprü düşeýle täsin ýadygärlik. Häzir şol ýadygärligi söküp aýyrmak barada gurrun gidýär. Şeýlelikde bizim territoriýamyzda, ýagny Türkmenistanyň çägine, owol başdaky adamlaryň ýaşaýşyndan şu güne çenli ähli döwürleriň ören gowy ýadygärlikleri bar. Olaryň hakykatdanam ählisi diýen ýaly açyk asmanyň aşagyna, sebäbi bizde gowy muzeýler bolmady. Türkmenistanyň öňkü döwürde ülkän öwreniş muzeýi bardy, soňra taryhy muzeýi boldy. Şol muzeýlerdäki eksponatlar ören garyp, otaýda bir alimlaryň, dünýäniň bilesi geljileriniň ünsüni çekäjek eksponatlar az. Şonuň üçin hem hakykatdanam Türkmenistandaky ýadygärlikleriň ählisi diýen ýaly açyk asmanyň aşagyna. Ýakyn taryhdaky ýadygärlikleriň arasyna Göktepe galasam bardyr, Hudaýberdi şeýlemi? Elbette ýakyn taryhdaky ýadygärlikleriň ýene biri Göktepe galasy. Ol galanyň syýynmagy Türkmenistanyň kolonial siýasatyň başyny başlady. Türkmenistanyň çägine Goňurdepe, Garadepe, Altyndepe, Jeytun we Änew, Könen Usoy, Gadim Merv, Könürgönç, Gadim Dehsan, Gadim Sarıgs, Abivert we
Göktepe glasyal ýadygarlyklary bar. Döwlet taryhçylary türkmenleriň geçmişde 70-den gowrak döwlet guranlygyny aýdýarlar. Meselem, hususan döwlet media serişçileri gadymy Hun döwletini, Gök türkleri ýa-da Garaxanly döwletini, Gaznaly döwletini, Beýik Seljuklu döwletini ýa-da taryh sahypalaryna giren başga-da ençeme döwletleri Oğuz türkmenleri bilen ilişdirýär. Şeýle-de türkmenleriň oğuzlaryň nebereleri bolanlygy, türkmenleriň aňyrtynyň oğuzlardan gaýdýanygy gaýtalanýar. Şeýlerek toru ýüze çykýar. Şu wagt içinde Türkmenistanyň çägine geçiren arheolog gözleglerde oğuzlar adlandyrylýan milletiň ýaşaýyş durmuş medeniýetini, olaryň häzirki türkmenler bilen ýakyndan ilteşigini we ara baglanşygyny açyp görkezýän arheolog tapyndylary ýa-da taryh faktlary ýüze çykaryldymy? Bu soraga belki taryhçylar has taýyk jogap beripler diýen sizem ýyllar boýu türkmen taryhy, türkmen medeniýeti bilen gyzyklanýaňyz şu soralar boýunça belki dinleýijilerimiz bilen paýlaşyp biljek maglumatlaryňyz bardyr. Bu ýerde Oğuzhan meselesi gaty çylşyrymly, taryhçylarym iki topora bölünýärler. Bir topory diňe faktlaryň, arheolog tapyndylaryň hem arxiv materiallarynyň esasyny işleýän taryhçylar, beýleki bir taryhçylar halk dörejiligine, rowayatlary hem halkyň däp desurlaryna eýerýärler. Şol soňky topor halk dörejiligine, halkyň däp desuruny eýerici taryhçylar türkmenleriň asyl gelip çykyşynyň Oğuzlardan bolanyny aýdýarlar. Ýani türkmenleriň asly Oğuzlardyr diýe. Şeýle-de Türkiýede ýörüýte Oğuzçylyk uguruny öwrenýän merkez bar. Şol merkezde de Oğuzlar türkmenlerdir diýilýär. Ýöne beýleki taryhçylar meselem arheolog maglumatlary ýa-da bolmasa arxiv maglumatlaryna galyn taryhy ýadygärlikleri, ýazgy ýadygärliklerine esaslanýan taryhçylar Oğuz hany türkmenleriň nisiki nesil başı diýip hasap edýär. Ýagny bir hyýalda döredilen nesil başı hasap edilýär. Meniň pikirimçe şol soňky pikir şol has ýörgünlük bolsa gerek. Häzir Türkmenistanyň çägine men soňky günlerde, soňky ýyllarda açylan taryhy ýadygärlikler bilen tanyşlygym ýok. Ýöne şeýle ýadygärlikler, Oğuzlara degişli ýadygärlikleriň Mongoliýada açylanyny barada habarlar bar. Dünýä maglumatlaryna ýaýrady. Oňa Türkmenistanyň çıkmak diye şeýle de şolar ýadygärlikler Gazagystanyň çäklerini aýratynam günorta we gündogor Gazagystanyň çäklerinden tapyldy. Ýöne Türkmenistanyna gönüden göni Oğuzlara degişli diýilen ýadygärlikler barada bir zat aýtmak kyn, sebäbi taryhçylar Oğuz hany türkmenleriň nisiki nesil başçysy diýip hasap edýär. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň taryhy ýazyldy. Owul bilen şu işe Türkmenistanyň ilkinji hökümet başçysyny Gaýsız Atabaýewiň girişenligini aýtmak gerek. Ol arap hem Fars dilini bilýän alimlara Türkmenistana degişli materiallaryň jemlenip aýratyn kitap edilmegini fargapdyr. Şol tawşyryk goýunça da iki kitapdan warat maglumatlar çap boldy. Soňra da 50-nji ýyllarda Türkmenistanyň taryhy ýazyldy. Ol iki tomdan ibaret 3 kitap. Birinji tomy 2 kitapdan ibaret, ikinji tomy 1 kitap. Ýagny 3 kitapdan ibaret 2 tomlyk taryh ýazyldy. Ýöne şul taryhlaryň hiç biri fundamental hasap edilmeýär. Olar taryha degişli maglumat, ýagny material hasap edilýär. Bizde elbetde ondan artyk maglumatym ýok. Şol maglumatlarda aýdaly plan ýerde bolan söwüşde Oğuz han öňe çykdy, şu işleri etdi diýilen bir taýyk maglumat ýok. Ýöne umumluk alanynda, meselem türki dilli halklar barada alanynda, onu umumi at bilen Oğuz han diýsen bolar. Biz bir gaty çyşyrymly şol Türkmenistan öz garaşdyrlygyny alandan soň Türkmenistanyň taryhyny ýazmak barada teklipler boldy. Ol ilkinji prezident Niýazow döwründe şonu da şu işler gaty dawaly boldy. Wezipesini taşlap eden adamlar boldy. Wezipesini taşlamaly bolan adamlar boldy. Wezipesinden derejesinden akademiklik derejesinden aýrylanlar boldy. Garaz bir gaty kıyın hem bulaşık mesele. Bir edil meselem Oğuz hanyň köşkü diýerýäli ýa-da Oğuz hanyň bir merkezi diýerýäli görünüp duran ýadygärlik ýok bolsa gerek. Gadim döwürlerde ýaşap geçen dağlar, saklar, skifler we masagetler hem türkmen taryhy bilen ilişdirilýär. Türkmen çägine tapylan arheolog tapyndylar gadim döwürlerde ýaşap geçen şu milletler, taýpalar, dağlar, saklar, skifler ýa-da
massagetler barada nähil maglumatlaryny synaşdy. Şular barada siziň okan ýa-da göreneşde maglumatlaryňyz bardyr. Bar ol barada maglumat köp. Meselem Kir padşasy ol İran'da yaşap geçen şol häzirki Türkmenistanyň şägine hüjüm edýär. Şoňa tumar istýärler. Tarihde ne türkmençe tumar bolýar. Şol han ayal adam. Şol han şol baswalja garşy görüşipdir hem ony ýeňmegi başarypdyr. Şeýle de tumarisin köşkü, tumarın köşkü oturumly ýeri Ulu Balkanda bar. Arheologlar onu açdylar. Şol döwürde ot parazlyk dini ýörýär eken, şol ot parazlyk dininden galan alamatlar, hatda tapyndylar bar. Şol döwüre degişli arheolog ýadygärlik bar. Skifleriň aňarsyny Şumerler etçenli ilteşdirýän türkmen alymlaram bar. Demek gadymy geçmişi bolan Türkmen tarihini öğrenmek, häzirki Türkmen jemgyýetini kämilleşdirmek babatda. Şeýle de Türkmenistanyň Awrail döwlet hökümine dünýä sahnasyna orun almagy babatyna, türkmenleriň dünýä sahnasyna öz başlaryny dik tutmagy, ruhuny belentde tutmagy babatyna nähili ýardam beripler. Bizde işlenilmeyen gelinen meselem şol tumor barada ýene de aýtsak, tumor gönüden göne ne häzirki dil bilen aýdylanyna Günwatar Türkmenistan bolýar. Şol Ulu Balkan, Kiçi Balkan aralaryna ýaşap geçen han ine şol barada gadak edebiýatyna 2 tomdan ibaret kitap bar, roman ýazyldy, gadaklar köp iş etdiler. Şonuň bilen birlikde skifler bilen bağlanışıklı tapındılar var. Altın adam var. Altın adam. Altından adamın şeklini döredipdirler. Şol şekli gadaklar şeýle bir ündüýärler. Kazakstanda çay var. Şol çay altın adam diýip adlandyrylýar. Şol çaýyň ýüzünde de altından döredilen heykeliň suraty var. Bizde ine şolar ýaly işler ýok. Şoň bilen birlikde gifleri degişli adamlaryň köpçülikleriniň jaýlanan ýerleri var. Ine şol işlerde gadaklar goraýarlar, berk saklaýarlar. Ýer gelenini aýtsak, häzirki Sultan Hanjaryň oturan ýerinden Günwatar tarapda megerem bir 400-500 metr uzaklykda bolsa gerek Sultan Hanjaryň mavzoleýinden. Şol ýerden bir uly depeni açdylar. Maswon tarapyndan açyldy. Şol depeňiň aşagyna da köp adam jaýlanan eken. Şol adamlaryň jaýlanyş düzgünler bar. Bir topory tutuş ýöne biriniň gapdaryna goýulypdyr. Aýry adamlar küýden içine salyp jaýlanypdyr. Aýry adamlar üçin kerpiçden ýörüte gabyr ýasalyp şol ýerde jaýlanypdyr. Şol arheologik ýadygärlik açyldy. Soň açylyşy ýaly da taşlandy. Ony yapmak täzeden üstüni örtmek işleri amala aşırılmadı ya da şol tapılan ýadygärlikler barada bir türkmen metoduny giňişleýin maglumatlar bolmady. Men diýjek bolýanym bizde şeýle bir eýesizlik bar. Eýesi ýok. Şonuň eýeçilik edýän adam ýok. Ne şu zatlarım bizde skiflere eýe durmak barada ya beýleki tarihi şahslary eýe çykmak barada şolaryň eýizlarynyň Türkmenistanyna gönden bolanyny aýtmak baradaky işler ören yaramaz. Bir yerde mendiňe Sultan Hanjar mysal ýokmuny aýdýan. Beýleki ýadygärlikler barada da şonu aýdyp bolardy. Her bir gadymy ýadygärlik millete äger uly ruhy daýanç berýär. Onuň köküniň şuňdugyny, onuň aňyrsyna uly tarihiň bardygyny ýatladýar. Bir milletiň buýsunçy hem guwançy. Umumlukda ol, vatana olan söýgü, Türkmenistanyň hökümeti şu mesele kimbeha garaman, has sunlukay aralaşsa millette, halkda vatana olan beýik söýgüni döredip bilerdi.